Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň dokmy sanaty pudugynyň önümçilik kuwatyny artyrmak, dokmy önümçiligini döwraplaşdyrmak barada edýän taýtyl taýlary netijesinde önürleýän dokmy önümleriniň hil derejesi ýokalanýar. Taýýarlanýan dokmy haritlaryna dünýä bazarlaryna da uly bildirilýär. Berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni öz önürleýän döwrap köýnekler bilen adygan kärhanalaryň biri dokmy sanaty ministrliginiň Mar şäherindäki Ýeňiş dikin kärhanasy. Milli iqtisadiyatymyzyň ösüşlerine münasip goşant goşýan Mar şäherindäki Ýeňiş dikin kärhanasy ýurdumyzda önürjülükli işleýän kärhanalaryň hatyryna tanalýar. Hormatly prezidentimiziň dokmy senaty pudugyny düýüp götür özgertmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösün isleglerini nazara almak bilen oglunlara kiçi we uly ýaşly çağlara niýetlenen döwrewap köýnekler taýýarlap, ýokary hili haritlaryň ilhalar bolmagyny gazanýarlar. Kärhanada elçeper gelin gyýdaryň uly topar zähmet çekip, ussat tikinçileriň hünärli golllaryndan taýýarlanýan durly ölçekdäki köýnekler özüniň owudynlygy hemem göze gelewli bilen tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylyna joşgyny zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri şu ýylyň aprel aýynyň zähmet üstünlikleri bilen jemlemek maksat edinýärler. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur bolan durly reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawat dokmy toplumyndan getirilýär. Garşyk hemem arasy paýtadan dokulan matalardan taýýarlanýan durly ölçekdäki köýnekler özüniň hil derejesi wagtda uly issege eýe bolýar. Ezbereli tikinçiler halkymyzyň ösün isleglerini öwrenmek bilen her pasyň özüne mahsus bolan köýneklerini taýýarlamaklygy da aýratyn ünsärýärler. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny önürlüp, daşary ýurtlardan getirilýän haritlardan bir jegem kem bolmadyk owudan köýnekler kärhananyň ýurdumyzyň durly künjeklerindäki hemem Mar şäherindäki ýöretme dukanarynyň üstü bilen ilaty getirilýär. Kärhananyň önürýän dokmy önümlerini dünýä bazaryna da uly isse bildirilýär. Tikinçilik kärhanasynyň işçileri özleri barada döredip berýän şeýle giň mümkinçilikleri üçin mehriban arkadamyza alkyşladyryny aýdýarlar.